Hindistan bilen Pakistan arada soňky hepdelerde mewjalan dartgynlyklar Türkmenistanyň bu iki ýurda gazy bermegi nazarlayan iri gazy geçici taslamasy boýunça aladalary güýçlendirdi. Tinçler soňky wakalar bilen onsuzam iki uçlu galyan tapi taslamasy babatyna şüpheleriň güýçüne nunaýdýarlar. Ýanygy serişdelerine baý Türkmenistan 14 ýyl bäri eksport ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak tagarlarlarynyň çäklerini Günörtazy ýurtlaryna Awganystanyň üstünden Pakistany we Hindistany ulumöçberlerde gazy bermegi maksat edilýän Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gazy geçici taslamasyny ileri sürüp gelýär. Ýöne bu sebäpde soňky hepdelerde hasy mewjalyp başlan dartgynlyklar wontadan howpsuzlyk we maliýe meseleleri bilen baglanykda iki uçlu çemelişleýän iri taslamanyň geljegini soraga saldy. Pakistan bilen Hindistan arada jeddeli sebäp bolmagyny galyan Kaşmiriň Hindistan böleginde 20 aprelde bolup geçen we 10 Hindu syýahatçysynyň ölümine getiren hüjümleriň ýygyny Hindistan 7 maýda goňşy Pakistanyň çägine birnäçe nişanalary howa darbalaryna amalaşdyrdy. Pakistan bu darbalary uruş hereketi atlandyryp öýde ýurdunyň muňa jogap gaýtyrjakdygyny aýtdy. Taraplaryň arasynda dartgynlyk mewjaldy. Pakistan Hindistanyň iki sanysy uçuşlaryny urup ýykanyny öňe sürdi. Hindistan Kaşmirde bolup geçen hüjümi terrorçuluk atlandyryp Kaşmiriň Pakistan gödegçilik astyna birnäçe sebäpleri şeride Penjab welaýatyna käbir nişanalary takyk darbalary amalaşdyrylygyny aýtdy. Garşylykly haýwatlaryň ýygyny taraplaryň arasynda 10 maýda ABC araçylygyna ýaraşygyň gadanlanlygy yglan edildi. Ýöne ýadro ýaraglaryna eýe bolan iki ýurduň arasynda dartgynlygyň mewjudlygy bu ýurtlara gazy bermek maksat edilýän Türkmenistanyň iri transmilli taslamasynyň geljegine gaýtadan kölege saldy. Energetik howpsuzlygy boýunça Britaniýaly bilermen John Roberts 16 maýda Atyk radio bilen söhbetdeşlikde Hindistanyň tapi taslamasyny onsuzam sowuk sala çemeleşip gelýändigini, soňky dartgynlyklar bilen onuň Pakistanyň üstünden geçirilmegi meýilleşdirilýän taslama hasy iki uçlu çemeleşip başlajakdygyny aýtdy. What the latest clashes between India and Pakistan do is they reinforce Hindistan bilen Pakistan arada bolup geçen iň soňky çaknaşyklar eýsem Pakistanyň üstünden geçmeli gaz serişdelerini import etmek meselelerini garamak hakykatdan öz gymmatyna münasipmi diýen soraw boýunça Hindistanyna bar bolan şüpheleri güýçlendirdi. Really worth considering importing gas that has to come through Pakistan. Deep Roberts aýtdy. Atyk radiosynyň Pakistan gullugynyň radio maşalyň baş redaktory Dawud Hattak hem şeýle pikir bilen aralaşyp soňky çaknaşyklaryň transmilli energetika taslamasy bilen bagly ýagdaýlary hassa çylşyrmaşdyrandygyny aýtdy. If we come to the Pakistan and India situation, even that is in peaceful times the situation not remains very good. And now Pakistan Hindistan meselesi barada aýdylanda hatta paraqçylyk döwründe hem gatnaşyklar o diýen gowy däl. Indi bolsa 20 aprelde bolup geçen wakalaryň hem de 6-njy we 9-njy maý günlerinde bir-biriň gurnamalaryna edilen hüjümleriň ýygyny meniň pikirimçe Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi bilen baglylykda ýagdaýlar hasta yaramazlaşdy. Attacks on each other's installations on May 6 and May 9. I think this has worsened the situation. Deep Hattak aýtdy. Dünýäniň iň iri gaz känleriniň biri bolan Galkynyş gaz käniniň göz başaljak iri taslamanyň 2015-nji ýylyň dekabr aýyna 4 ýurdun liderleriniň gatnaşmagyna Türkmenistanyň Mar welaýatyna düýbi tutuldy. Ýöne 30 ýyl çemeti wagt bäri gatnaşyjy taraplar tarapyndan ileri tutulup gelinýändigi aýdylýan taslama maliýe meseleleri hali berse-de Awganystanyň 20 ýyl töwereg dowam eden uruşlar sebäpli ýa-da çekilip gelinni. Ýöne Hindistan Britaniýaly bilermene görä aýlawdaky arab ýurtlaryň bilen arada sowuklandyrylan gaz satyn almak boýunça bar bolan şertnamalar bilen baglylykda şeýle-de öz çägindäki ýanyç gorlarynyň üstüne açmak tagarlarlarynyň arasynda şeýle-de Pakistan bilen arada bar bolan sowuk gatnaşyklaryň fonuny Türkmenistanyň ujaljak iri taslama onsuz hem sowuk sala çemeleşip gelýärdi. I don't think in that sense the clashes make that much of a difference. They simply reinforce. Soňky bolup geçen çaknaşyklar şu jähitden seredilenine gaty uly tapawut emele getirenler öýdenmek. Bu çaknaşyklar Hindistanyň taslama wagtyndaky de facto özüňeligini mäkämleşdirdi. India's de facto isolation from the project. Deep Roberts aýdýar. Türkmenistan uzunlygy 1800 kilometr çemeti boljak geçirjiniň üstü bilen ýylda 30 milliarddan gowrak gaz serişdelerini Günörtazy ýurtlaryna iýermegi maksat edinýär. Ýöne diňe bir Pakistan we Hindistan arasyna turan dartgynlyk däl eýsem radio maşalyň redaktoryna görä soňky aýlarda Pakistan bilen Taliban hökümetiniň arasyna yaramazlaşýan gatnaşyklaram bu taslama bilen baglylykda käbir
soraglara yol açýar. Ýogsa Taliban bilen Pakistan özara ysnyşykly taraplar hökmüne kabul edilýärdi. Hatta Talibanyň birinji möhreti 1990-njy ýyllarda Awganystany häkimeti bilen döwürlerini Pakistan Taliban hökümetini ikrar eden ilkinji 3 ýurduň biri bolupdy. Ýöne Pakistan Awganystany 2021-nji ýylyň awgustyna gaýtadan häkimete gelen Taliban bilen kämir oňşup baranok. The current relationship between Taliban and Pakistan also not remained very good. Because in the Taliban bilen Pakistan aradaky gatnaşyklar hem yaramazlaşdy. Pakistanyň taýip tewitlerinde Pakistan Talibanyň bolmagy howpsuzlyk meselelerini döredip gelýär. Pakistan hökümeti Awgan Talibanyny olara beýemçilik etmekde aýplaýar. Bu hem dartgynlyklara ýol açýar. Soňky bir näçe aýyň dowamında serhetde Taliban we Pakistan güýçleriniň arasynda çaknaşyklar we atışyklar bolup geçdi. Forces they have clashes and firing on their border. Diýip Pakistanly jurnalist aýdýar. Onuň anancına görä häzirki Taliban gaýtam ören garaşylmadyk ýagdaýda we ören geň ýagdaýda hindi häkimetleri bilen has ysnyşykly gatnaşýan ýaly bolup görünýär. Britaniýaly bilermene görä bu tasmanyň durmuşa geçirilmegini Talibanyň zerur howpsuzlyk kepilligini öz üstüne alyp bilmegi esasy meseleleriň biri bolup durýar. Not whether the Taliban government is good or bad, but whether it is stable enough to Ýerde mesele Taliban hökümetiniň gowy ýa-da erwet bolanlygyny däl, eýsem onuň öz çäginden geçmeli, gaz geçirjegini howpsuzlyk kepilligi bilen öpçün edip biljek derejede durnukly bolup bolmanlygynadyr. guarantee the security of a pipeline across its territory. Diýip Roberts aýtdy. Awgan medeniýetine görä Pakistan bilen Hindistan arada turan dartgynlyklaryň ýa-ni Taliban ýol başçylygyna Awgan hökümetiniň daşary işler ministri Amir Khan Muttaqi bilen Türkmenistanyň daşary işler ministri Rashid Meredow 8-nji maýda video aragatnaşyk arkaly duşup iki taraplaryň gatnaşyklary infrastruktura taslamalaryny ara alyp maslahatlaşdy. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti ýa-da daşary işler ministrliginiň resmi web sahypasy bu duşuk barada habar bermedi. Ýöne Türkmenistan we Awganistan 2024-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda Tapi taslamasynyň Awgan böleginiň gurulşyk işlerine girişilýändigini oglan etdi. Serhedawat Hırat gaz geçirjisiniň düýbüni tutmakda bolasyny Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçy Gurbanuly Berdimuhammedow we Taliban ýol başçylygyna Awgan hökümetiniň başçylygynyň wezipetini ýerine ýetirji Molla Muhammad Hasan Ahund hem gatnaşdy. Ýöne Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmeleri şolgawatlar bu dawralaryň gödüçüň edilendigini, gurulşyk işlerine heniz girişilmändigini habar berdiler. Pakistana Tapi taslamasyna başga da bir alternatiwa bar. İran Pakistan gaz geçirji taslamasy. İran bu taslama içkin gyzyklanma bildirip gelýär. İran hatda bu taslamanyň öz çäginden geçýän böleginiň gurulşygyny hem tamamlapdyr. Pakistan munyň üçin Gwadardan İran ferhedine çenli bary ýok 80 kilometr uzunlygy bolan gaz geçirji turbalaryny çekmeli. Ýöne Britaniýaly bilermene görä İranyň gaz serişlerini bolan içerki talabyň ýokary bolmagy. Pakistanly jurnalist Dawud Hattaga görä İranyň ABC sanksiýalarynyň astynda galmagy bu taslamany Pakistan üçin ödüne çekici etmeýär. Because Iran has such a high domestic use of gas, I don't think that they have. İran'ın gaz serişlerine olan içerki talabyň ýokary bolmagy sebäpli onu eksport edere artykmaç gaz bardyrydanmak. Şonuň üçin diňe täzirçilik jahtydan hemde Awganystanyň howpsuzlyk öpçün edilip bilinen halatyny Türkmenistanyň gaz geçirji taslamasy Pakistan üçin amatly bolup durýar. Then a pipeline from Turkmenistan makes better sense. Diýip John Roberts aýdýar. Pakistanly jurnalist Iran-Pakistan taslamasy bilen baralykda Pakistanyň ýüzüýüz galýan maliýe meselelerini hem üns çekýär. The bigger hurdle for the Iran-Pakistan pipeline is Iran is under sanctions from the United States. Iranyň Amerikanyň sanksiýalarynyň astynda bolmagy İran, Pakistan gaz geçirjisiniň öňündäki ulurak päselçilikleriň biri bolup durýar. Pakistan itlese de öz çäginde işi dowam etdirip bilmeýär. Bu gaz geçirjiniň İran bölegi bireýem tamamlandy. Indi bolsa İran her duşukda Pakistandan taslamanyň öz çäginden geçen böleginiň gurulşygyna başlamagy soraýar. Ýöne Pakistan köplenç ya maliýe meselelerine ya da howpsuzlyk meselelerine salgylanyp bu taslamanyň öz çäginden geçen bölegini heniz başlamady. It's mentioning a kind of financial hurdles or some security problems. Diýip Hattak aýdýar. Media maglumatlaryna görä Tapi taslamasynyň umumy bahasy bir näçe ýyl mundan ozal 10 milliard ABC dollar hökmüne kesgitlenip deşerede. Bu taslamanyň üstüne ýeriljek gazyň 42 götürüminiň Pakistana, 42 götürüminiň Hindistana, 16 götürüminiň bolsa Awganystana niýetlenýändigi. Galy berse de Awganystanyň üstaşyr hyzmatlary üçin bu taslamadan ýylda 500 million dollar girdeji gazanmagy gödegini tutjany gaýdylýar.
British Petroleum neft gaz kompaniýasynyň göre Türkmenistan gaz gorlarynyň göwrümi boýunça 13,16 trillion kubmetr gaz bilen dünýäde öňüne barjy ýurtlaryň hatyryny galýar. Bu mukdar tutuş dünýäniň gaz gorlarynyň 7,12 götürümine barabardyr. Tejin etrafındaky orta mekteplerde okuyan çağalaryň enatalary sınıf otoglarynyň abatlaýyş işler üçin sorulýan pullary bermän täze okuw ýyly başlananyny sowgadyjy, ýagny kondisioner üçin ýygnalan puluň hasabyny soraýarlar diýip Azatlygyň ahallaky habarçysy habar berýär. Okuw möhtümi başlanda çağalaryňyz ıssy howada horlanmasyny sowgadyjy kondisionerler aljak diýip 60 manatdan, gurply hojalyklaryň çağalaryndan 200-300 manatdan pul ýygnadylar. Diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran ýaşaýjy Azatlyk aýtdy. Bir näçe enatanyň tasdiklamagyna görä enatalar şonda ýagny pul ýygnalanyny çağalarynyň okuyan sınıfyna girip görýärler we muallimler olara köni hatardan çykan sowgadyjyny görkezip ony täzelemek wadasyny berýärler. Ýöne bu wada ýerine ýetirilmeýär. Suwun sınıf otogyny täzeden girip remont üçin torulan pulu tapşyrmak isledik. Biz bir näçe enata bolup barypdyk. Aramyzda biri pulu vermekden ýüz öwrýändigini aýdyp, okuw möhtümi başlananda kondisioner üçin beren pulumuz nirede? Şol döwük hatardan çykan kondisioner sindem çalsyrylmandyrla. Ya ýene täze okuw ýyly başlananda şol köni sowgadyjyny görkezip pul toplajakmy? diýdi. Habarçy bilen gürleşen enatalaryň sözlerine görä adamlara görkezilýän köni sowgadyjynyň näçeýli bir kanun pul çöplemek üçin ulanylýanlygy bellidir. Bizim çağalarymyzyň sınıf otoglary her ýyl üýtgeýär. Şu ýyl bir sınıf otogyny bilim alsalar inni okuw ýylyny başga sınıflara geçirilýär diýip enatalaryň biri munyň okuwçylardan toplanan pulun hasabyny sorama diýal etmek üçin ýörüýte tapylan oýun bolmagynyň ähtimallygyny öňe sürdi. Sınıf otağı üçin diýseler ençemedek türlü sebäpler esasyny pul berdi kany görkezin näme üýtgedi. Her ýyl her sınıfdaky okuwçylardan pul ýygnalýar. Egerde kondisioner almadyk bolsaňyz onu alyň. Bizem gelip göreli. Egerde almajak bolsaňyz pullarymyzy ýygyna gaýtaryp beriň. Biz siziň pul sesiňizden halis ýadadyk. Diýip enatalaryň biri meseleni keskin goýýar. Şeýle-de olar çağalara verilýän bilimiň derejesiniň pesligini, üýtgeşik bilim berilmeýänligini, muallimlaryň her ýyl çärik wahalaryny düzedelimi diýip geda ýaly el serip enatalardan pul hantama bolýanlyklaryny aýdýarlar. Mektebe baran enatalar beslerini mundan artyk size çydap çekip bolanok diýen enäniň arkasynda durup ony gollapdyrlar diýip habarçy ýazýar. Azatlygyň habarçylarynyň öňkü ýyllarda hem habar berýäri Türkmenistanyň mektep muallimlarynyň okuwçylardan dürli zerurluklar, iş şertlerini goglandyrmak üçin pul soramagy onlar çeýilbäri dowam edýär. Bu ýagdaýyň saklanmagy habarçy bilen pikirini paýlaşan bir näçe tejenliğiniň pikirine görä hukuk goraýjy edaralaryň, hususan prokuratura işgärleriniň öz wezipe borçlaryny kanun esasynda ýerine ýetirmediligi, döwlet ýolbaşçysynyň bu mesele düýpden baş galdyrmalylygy bilen bagly. Ukrainanyň we Russiýanyň delegasiýalary 2020-nji ýylyň fevralynda Moskwanyň başlanan giňgerimli hüjümünden soňky hepdelerde geçirilen şowsuz gepleşiklerden soň 16-njy maýda Istanbulda ilkinji göni paragçylyk gepleşiklerine başladylar. Ýöne bulardan uly öňe gidişlik garaşylmaýar. Bu duşuk Amerikanyň prezidenti Donald Trump'yň Ukrainadaky ursy betetmek baradaky diplomatik tagallalarynyň çäginde amala aşyrylýar. Bu urusda iki tarapdan hem 14 ether, seýle-de Ukraina raýatlarynyň uly bölegi öldi. Russiýanyň we Ukrainanyň gepleşik toporlary yerli wagt bilen güňortan saat 1-den soň Türkiýanyň resmiýetleriniň gatnaşmagynda gepleşiklere başladylar. Seýle hem Amerikanyň, Ukrainanyň, Russiýanyň, Ýewropanyň we Türkiýanyň resmiýetleriniň gatnaşmagynda aýratyn duşuklar geçirilýär. Moskwa, Ukraina, Ýewropa ýurtlary we Amerika tarapyndan öňe sürülen 30 günlük doly we uzuldyrylmagy mümkin bolan o gatysygy betetmek baradaky teklipleri reddetdi. Kreml munyň diňe gepleşikleriň üstü bilen mümkin boljakdygyny aýtdy. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bolsa Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiýiň 2019-njy ýyldan bäri
ilkinji gezek yüzbeýiz duşuk geçirmek baradaky çaklygyny kabul etmedi. Türkiýanyň Daşary işleri ministri Hakan Fidan gepleşiklerin açılışında o katysyň mümkin boldugyça tiz durmuşy geçirilmeginiň ören möhümdigini hem-de bu gepleşiklerin liderleriň duşugyna itaat bolmagy üçin juda ähmiýetlidigini belledi. Ol seýle hem konstruktiv gepleşikler arkaly paragçylygyň mümkindigine ýürekden ynanýandygyny aýtdy. Ukrainanyň gepleşik toparynyň ýol başçysy, Gorunlyk ministri Rustem Umerov gepleşikleriň öňü tirasynda Facebook'ta yerleştiren postunda paragçylygyň diňe Russiýanyň iň azyndan 30 günlük doly okatysygy bet etmek ýaly anyk çäreleri kabul etmäge taýýarlygyny görkezmegi, zor bilen alınıp gidilen Ukrain çağalarynyň ýzyna getirilmegi we ähli urus ýerleriniň alysylmagy ýaly ynsanperwer çäreleri durmuşy geçirmegi bilen mümkin boljagyny aýtdy. Putiniň odal teklip eden bu gepleşiklere pes derejeli delegasiýany iýermek karary öňe gidişligi az bolan umytlary hasta gowsatdy. Trump ýakyn gündogry eden saparynyň dowamynda Putiniň gatnaşmagy ýagdaýynda Türkiýedäki gepleşiklere özüniň hem gelip biljekdigini ýagdadypdy. Kreml pes derejeli topary iýerjekdigini ma'lum edenden soň Trump Putin bilen men duşuşançak hiç zat bolup bilmez diýdi. 16-njy maýda Trump Washingtona dolanýandygyny aýtdy. Russiýa we Ukraina bilen näme boljagyna seredeliň diýip Putin bilen mümkin bolan duşugy iň gysga wagtda geçirmek isleýändigini ma'lum etdi. Amerikanyň döwlet sekretary Marco Rubio 15-nji maýda Fox News telekanalyna beren gurulmanda Trump bilen Putin yüzbeýiz duşuşmasa öňe gidişligiň bolmajakdygyny belledi. Häzirlikçe muny anyk haýsy tenede ýa-da nerede amala asyrmak mümkin bilmeýärin. Ýöne häzirki wagtda bu ýeketäk mümkinçilik diýip Rubio aýtdy. Ol Istanbulyň Dolmabagça köşkünde geçirilen Ukraina-Russiýa gepleşiklerinden öň Ukrain we Türk resmiýetleri bilen duşuşdy. Rubio 16-njy maýda Ukrain we Türk kardeşleri bilen gepleşiklerde Amerikanyň gan dökülmeginiň bet edilmegi baradaky pozisiýasyny yeni bir edek nıqtadı diýip Döwlet Departamentiniň metbuat wekili Temi Bruce aýtdy. Döwlet Departamentiniň siýasaty meýilleşdirmek boýunça ýol başçysy Michael Anton Russiýanyň delegasiýasy bilen aýratyn duşuşar. Kremliň metbuat wekili Dmitri Peskov Trump bilen Putiniň iki taraplyň gatnaşyklar Ukraina we belki meseleleri ara alyp maslahatlaşmak üçin duşugynyň dogrudanam zerurdygyny, ýöne onuň netijeli bolmagy üçin taýýarlyk görmek üçin wagtyň gerekdigini belledi. Putiniň giňgerimli çözüşi Ukrainanyň Krim ýarymadasyny basyp alanyndan we 2014-nji ýylda Donbassda konflikti öjükdirmeginden 8 ýyl soň başlady. Häzir Russiýa Ukrainanyň territoriýasynyň takminan 5-1 bölegini eýeleýär. Ýöne 1991-nji ýylda garaşdyrlygyna eýe bolan Ukrainany doly boýun egdirmek baradaky maksadyna ýetip bilmedi. Mundan öň Ukraina bilen Russiýanyň arasyndaky soňky günü gepleşikler 2020-nji ýylyň ýazynda geçirilipdi. Kreml 16-njy maýdaky duşugy 2020-nji ýylda geçirilen gepleşikleriň dowamy hökmünde häsiýetlendirdi. Odalky we häzirki gepleşiklerde Rus tarapyna Prezident Putiniň kömekçisi, öňkü medeniýet ministri Vladimir Medinski ýol başçylygy edýär. Zelenski Rus wekilletini bezek delegasiýasy diýip häsiýetlendirip, munyň olaryň gepleşiklere çyndaky çemelesmeýändigine isarat bolandygyny aýtdy.